Aşgabatdaky birnäçe uly binada çatraklar peýda boldy. Türkmen News näşri täze gurulan Aşgabat adly sowda hem güýmenje merkeziniň we oňa ýanaşyk jaýlaryň şol sanda ýaşaýyş jaý toplumuna degişli binalardaky ýagdaý barada habar berýär. Näşriň maglumatyna görä Aşgabat sowda merkezi diýilip adlandyrylýan sowda we güýmenje merkeziniň binalarynda şeýle-de biznes merkezinde we ýaşaýyş jaýynda çatraklar peýda bolup toplumyň golaýyndaky ýol çöküpdir. Türkmen Newsyň habaryna görä Potratçy beýik bina karhanasy kemçilikleri gyssagly aradan aýyrmagy finansiýar, ýollardaky jaýryklaryň üstü örtülýär, binalarda çat açan ýerler plita bilen ýapylýar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçyda hem ýaşaýyş jaýynyň ýaşaýjylarynyň pethili guruluşynyň kemçiliklerine garşy öz başdak hem göreşýänligini habar berýär. Emma ol edilýän finansiýaklaryň oňy netije bermeýänligini belliýär. Ýerdeminäki gapylar ýapylmaýar ýa-da açylmaýar. Ol gapylary iýen birnäçe wede gaýtadan bejerdiler. Kwartiralarda her ýyl jaýryklar peýda bolýar. Ýaşaýjylar öz hasabyna olary bejerýärler we gaýtadan dogurlap renkleýärler. Köpleri ýan bu jaýlarda kwartira satyn alanlyklaryna ökünýärler we olardan dynmagy finansiýarlar. Emma ipoteka bilen satyn alynan bu kwartiralar ýygyny gaýtaryp bolmaýar. Dip yerli ýaşaýjylar bilen gürleşen habarçymyz aýdar. Türkmen News sowda we güýmenje merkeziniň hemde oňa ýanaşyk toplumyň binalarynyň ýagdaýy bilen baglanşykly kynçylyklaryň öňden bäri bardygyny habar berýär. Bu toplum 2021-nji ýylda açylyp 2022-nji ýylyň ýanwar aýynda sowda merkezi sanitariýa sebäpli wagtlaýynça ýapylypdyr we şol ýylyň mart aýynda dabaraly ýagdaýda gaýtadan açylypdyr. Toplumyň gurulmagy barada karara Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 2018-nji ýylda gol çekenligini näşir belliýär. Türkmen Newsyň habaryna görä binalardaky jaýryklar proýekti işläp düzmekdäki we ony ýerine ýetirmekdäki kemçilikler sebäpli ýüze çykypdyr. Çeşmelere görä beýik bina pethili taslamany taýýarlap ony kemçilikli durmuşa geçiripdir. Sebäbi öz howandaryna Aşgabat şäheriniň öňkü häkimi Şah Muhammed Durdulyeva dayandy. Ol häzirki wagtda täze Arkadaş şäheriniň häkimi wezipesine geçirildi diýip Türkmen News ýazýar. Indi Jaýyf Aşgabat sowda merkeziniň çat açmagyny öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowdan we onuň ornuny tutan ogly Serdardan gizlemek üçin elinden geleni edýär diýip Türkmen News ýazýar. Sowda merkeziniň we ýaşaýyş jaýynyň guruluşyna potratçy bolan beýik bina hususy karhanasyna Bek Muhammed Jaýyf ýol başçylyk edýär. Şeýle-de näşir Aşgabat sowda merkeziniň ýanyndaky kwartiralar bay adamlaryň satyn alandygyny, olaryň bahasynyň 450-500 000 Amerikan dollaryna barabar bolandygyny ýazýar we indi öý eýleriniň şol kwartiralardan ýarym bahadan dynmagy finansiýanlygyny belliýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary hem bu ýaşaýyş toplumunda kwartiralaryň meşhur däldigini habar berdi. Onuň sözlerine görä köpçülik sebitdäki binalaryň çökmek howpy arada öňden bäri habarly bolup ol ýerde jaý satyn almak islemýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan guruluşy hünärmenläriniň sözlerine görä guruluşy işleriniň hem ulanylan materiallaryň hili bilen bagly problemalardan başga da ýetatly meseleleriň biri topragyň aýratynlygy bilen bagly ýerasty suwlar ýörite drenaj ulgamyny talap edýär. Bu etrapçyda ýaşaýanlar topragyň aýratynlyklarynyň öňden bäri habarly bolup, ýerasty suwlaryň geçmişde pajygaly ýagdaýlara hem sebäp bolmagyna mysal getirýärler. Olar bir ýere gaza diýilýärdi. Ol ýerden sil suwlary ýol salan soň elmedama o ýerler suw sorýan gorplar emele gelýärdi. Käbir o ýerleriň diametri 50 metr ýa-da ondan hem giňdi. Çuňlugy bolsa 10-15 metr baryp ýetýärdi. Ýadymda 1980-nji ýylyň gaşyny gedelenje diýerkäm şunyň ýaly bir o ýeriň üstündäki buz dögülli we meniň klassdaşym onuň aşagyny ýygynanan suwa ýykyldy. Ony halas etmek üçin uly aýal da ony suwa ýökdi we pajygaly ýagdaýda helak boldy. Soň bu ýerdäki o ýerleriň üstüne kum goýup köp gatly beýik jaýlar gurdular. Aşgabat sowda merkeziniň gurulan ýerinden hem sil akym geçýärdi. Öň bu ýerde iňçe kesel hastahanasynyň binasy ýerleşýärdi. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hünärmenler Aşgabatdaky we onuň töweregindäki topragyň aýratynlyklarynyň soňky ýyllarda paýtagtda gurulan uly deshalara howp salýanlygyny belliýärler. Mysal üçin 2017-nji ýylyň ýanwar aýynda ýerasty suwlar sebäpli Aşgabatyň halkara aeroportunyň täze binasy çöküpdi.